El fitnetu ekberu minel katl. Yslamyň, diniň öňüne geçýän zat adam öldürmekden-de telekedir diýýär Hudaý Tagala. Hut Allaň kelamy şi. Bes biz musulmanlar. Eý imanly, eý mu'min, eý musulman! Bir ýerde adam öldürýän bolsa, şondan gaçmak bize lazym dälmi? Elbetde lazym. Bes bir ýerde seň imanyňa zerer berjek zat bolsa, ondan beter gaçmaly. Ondan kärräk gaçmaly. Biderek o saýtdan o saýta, o mejelleden o mejellä, o şebekeden o şebekä zereň syrap, jogabyny berjek syrap, näme diýýäkam diýjek bolup-da içine girip, şolaň biri bolup galama. Şolaň biri bolup ýykylyp gidama. Imanyňa gaýym bol. Ylmyň ýok bolýan bolsa, jogap guwup bilmeýän bolsaň, zereň syrap, konçkap syrap-da içine girseň, aýagyň etegine sabyn çalnan ýaly sürşüp gidersiň. Wagtyky bilýäň, seň imanyň öldürilip bilen ýerli bar bolsa, imanyň dargadyp duran ýeri bar bolsa, näme diýip içine girmeli? Wagtyky bir ýerde tamam tup tank bilen adam öldürilip bilen bolsa, ýok men özüm bukunyp saklaryn diýmek, meger akylmy? Aýt, akylmy şo? Bir ýerde adam öldürilip otyr, tup tank-da weýran, tüfeňk-de weýran, hemme zat bar. Ýok, men bukunçyk özüm saklaryn diýseň gelişermi? Gelişmez. We ýerli ýerden-de seň imanyň atyp duran wagtlarynda, Ýok, men özüm saklaryn diýseň, samsyklykdyr. Özüň mugtjyk janyňy we imanyňy hatara oklamakdyr. Pygambaryň sahabalaryndan iň pygambarymyzyň syrryna ýetik sahaba kim? Hezreti Huzeýfe. Hatda Hezreti Omar dagy-da şoňa baryp soraýanmyşdyk-da Hezreti Huzeýfeden, Eý, Huzeýfe, pygambaryň bir aýdan sözi bar, näme diýdigi bolýar diýýänmişdik. Hezreti Huzeýfe-de şony açyklaýanmyşdyk-da. Şeýle bir alym adammyşdyk Hezreti Huzeýfe. Şol Hezreti Huzeýfe aýdypdyr, Pygambarymyzdan gulagym bilen eşitdim diýipdir. Pygambaryň bir aýdan sözi bar, şony aýdaýyn tamam edeýin. Ýe'ti alan-nasi zamanun la ýenju fihi illa men da'a du'a'al gariq. Rawahul Beýhakiýu wal Hakim. Pygambarymyzyň gürrüňiniň we pygambarymyzyň eden işiniň sirrine ýetik sahaba aýdýar. Pygambarymyzdan eşitdim, pygambarymyz aýtdy, bir zaman geljek adamlaň üstüne, elbetde şu zaman. Şo zamanda hemme adamlar heläk boljak. Fitnäň içine düşjekle. Oň muň aýtýan gürrüňine hawa dogry aýtýaň diýip imanlaryny elden berjekle. Birje adam salym galjak diýipdir. Şol adamdan boljak bolaýlyň. Kim? Men daa dua al gariq. Eý Resulullah janyň edip düşündirişini. Bir adam derýada keşdi döwlen bolsa, bir tagtajyga ýabşyk galan bolsa, şol adam Hudaý Tagaladan aglap nagadar doga eder. Hudaýa men bir salym çykaýyn diýip aglap-aglap doga eder. Şol derýaň ortasynda tagta ýabşyk galan adam ýanak bolup Hudaýa doga etýän adama galar, ondan başgasy gitjek şonda diýipdir. Şol tagta ýabşyp galan ýanak bolup, heý, gadymdan gelýän akja imanyna ýabşypjyk galyp, Hudaýa meni sakla, Hudaýa meni sakla, Hudaýa meni sakla diýip-de, şol adam ýanak doga eden adam, şol adam galdy, ondan başgasy şol äpetiň içine, tufanyň içine, derýaň içine gark bolup gitjekler diýipdir. Bes, fitne Hudaýyň ýanynda adam öldürmekden teleke boldy. Fitne jaýlara barmaýlyň. Fitne boljak ýere barmaýlyň. Imanymyz hatara ýere düşjek ýere barmaýlyň we Allah Tagaladan daimen diläp duraýlyň. Dilesek Hudaý boş goýbermez. Hudaý Tagala Erhamur Rahimin, Ekramul Ekremindir.